Kitap, biziň durmuşymyzda dem alýan huwamyzdan, günnelik azy-owkatymyz bolan şörekdir suwumyzdan soňra iň esasy zerurluk bolup durýar. Sebäbi ýaşaýşa düşünmegiň we öňe ilerlemegiň, ösüşiň özeninde alym bilim ýatyr. Alym bilimi bolsa, kitaplar arkaly has özleşdirip bilýäris. Kitap hiç wagt bahasy egsilmeýän, gymmaty açmaýan gymmatlykdyr. Türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadagymyz Gurbanuly Berdimuhammedow. Dürdäne kitaplary halkymyza peşkeş beren gahrman arkadagymyz parahatçylyk sady, dostluk doganlyk sady adly kitabyny hem söz sunuwatyny, kitaba halkymyzyň aýratyn sarpa goýanlygyny bellemek bilen Ustad ýazgy Nurmurat Sarhanowyň kitap hekaýasynyň terbiýeçilik ähmiýetine üns çekýär. Sizi hödürleýän şu filmden meşhur kitap hekaýasy esasyna surata düşürildi. Başladı. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi yessir. Henil çağı wagtlarym oğlanlar bilen bir hatarda men hat ýazyp kitap okumaklygy höwesekdim. Atam pakir sowatly adamdy. Enemin gurrun bermegine göre atam henil oğlan wagtlary hattatçylyk edipdir. Okuwçy kutup olary sowat öwredipdir. Diň onuň bilen çäklen ben döwrüne gamışdan kağıt ýasamagyň hem ustady bolupdyr. Okuwçylaryna döwredipdir. Bir ýerde seýrek kitaplar bar bolsa, olar göçürip alypdyr. Ýadyma düşýär. Ömrüniň soňky ýyllarynda bize özüniň hünerini öwredip bilmeýändigi, gitdikçe döwrüň üýtgäp ýaşaýşyň agyrlaşýanlygy üçin gynanypdy. Şeýlelik bilen atam dünýeden gaýtdy. Ondan bize kalan miraslar bolsa irgun paylaşdy. Sebäbi enem her gedek atamdan kalan zatlar bolsa ýüregi agyryp ağlardy. Ana şoň üçin atamyň zatlaryny paýlady. Soňra bilen bolsa biz obadan başga ýere göçüp gaýtdyk. Mal baktyk, ekin ekdik. Garat ýaşaýşymyzy gowlajak bolup elle baryn etdik. Emma atamyň ýyzyny ýöredip bilmedik. Ulullyk ýigit çykdyk, öýdüşikli bolduk. Birde azatlyk, birde köpellik. Ahir oğul biz üçin zähmet çekilen bolsa bizem öz gedegimizde zähmet çekdik. Emma atam ýaly bolup bilmedik. Şol eklençin ýyzyny algap durmuşyň sapalagyna çolaşdyk gördük. Şeýdip hem ne özüm sowudallym, ne de ýöne men hemişe bir zat arzu edip ýaşadym. Eger oglum bolsa hökman okudurun, atamyň kesbine öwredörnýip her baran ýerimde alymly bilimli adamyň soragyna boldum. Okap bilmesem de atam bahyryň bize owa adamlaryny heniz çağı wagtlarymda okap beren kitaplar ýaly kitaplar özledim. Günem depem deş gelýär.
Ovada biz yazıcılara ova aylanyp dörlü rivayetlerdir. Hekayeleri halk edebiyatyny, gadim kitaplar tap okujularymyza yetirip bilsek, bar azablyň ýerine etdi bolar. Ýöne bu garagym çölüň hiç soňy ýokda. Ýöne depeleri, ýöne depeleri. Agdyma murak gitdi. Suwur çeýin. O da bu toruptur. Hey o gara yetmez bakak. Hey dansöz hey! Düya. Sen nereden çıktın? Sen bir yere edip düşmüyorsun. Senden başka canlı arama yok bu tövrekte. Näme seyredýän? Tenip ýoldan çykdym ben. Indi şey edip gowdgan man oturjakmy? Bol ya, otur. Benim diýiş malay. Ha? Yürümekçimi? Şey edip ýolum boşasaň erwedem del. Bolla otlanna gayrat et hov. Boljak gelo. Teoreklerde instan zama görnenok. Ya sen ýygyňa düşäýsen miken? Suwa ýerine eltmez miken? Nädeýine başga ilajym ýok. Näme seredýän ha? Şunu alýanmy? Ine aldım. Sen biraz hayırlarak göremesen sen ýygyňdan ýetip bilmeýänmen. Howaň ysdygyny bir orta uruş bolsady. Bir çopanyň goşumka owa ýakynlaşdymy diýen. Doğrudan owa. Bu dünýäden ötüçem at bilen awry alan ýagdy. Bulatynyň taýasyna ýatynçam mergul penjesine galan ýagdy. Şunda da adarak ýalygydy. Şuna da çykdy gurlaýyn. Kim käräý bu gelýän? Diýämeden ýygyna düşüp gelýär howaga gelipkä. Bu mihman nereden geldi? Salamu aleykum ýaşuly. Wa aleykümesselam. O gara saglyk mıdır? Sağlıktır, Hudaýa şükür. Diýämeden ýygyna düşüp gelipsiňiz bolu eýgilikdir da herne. Ýa bir ötewçi zat mı ka? Eýgilik agam eýgilik. Ýaňy diýäňdi görmän ýoldan çykaýdym. Wahay görgüli. Ara suw gerek bollaganjan. Soňguryň ýok inim ýör. Kän suw bereýin ýör. Wa pajan, han bäri ýel oglum. Gidip barýadym da ata. Gidersiň oglum, gidersiň. Mihmana suw getirdi soň arkaýyn gidiber. Bolýata. Gaýrat et. Bor ata. Enesi, senem çaý suwuň bilen bol. Ya Allah. Mihman, taşarda oturuverdiňmi? Ýaşul azara galma lele kenne. Agtyňyzyňam gitsek yer zerurdur da. Ýederine şükür. Hey, oňa bir azary bolmy. Mihmana taňdan ullypdirler. Taňar ýalkysyn. Ýoksa da adyňyzy aýdaýsaňyz ýaşuly. Adyma Gül Murat diýerler. He. Size Murat adyňyzy aýdaýsaňyz. Ulmurad ağa, maňa alim diýerler. Men bir gelen adam. Owama owaýlan kitap ödleýän. Kitap diýemi. Meden mirasyň bar ýerinde bizem madyrys.
Doğru. Ýöne şu siziň owaňyza ilkinji gelip gelipdir. Yalňyşyp düşdüm diýsene. Şey diýdiň hem boljak. Ulagymam dewildi. Alad etme, uloň bir alajy bolar. Owumy owaýlanyp kitap ýygnaýan ýanyňyza bir zat aýdasym gelýär. Bizim ovamızdan edil peyle kovalarda tapan dağdın yaldattır çıkmasa da täzin zatlara vardır. Hani neyim yor öye gireli. Olya. Gurrun öyde devam edeli. Penceğin etrani ile su vakıdalı. He. Bar ýaşaly. Hani al. Geç bir ihvan. Ya bismillah. Töre geç. Qaqas mihmana geçir. Getir. Mihman al, dozada otur. He, sağ ol. Bereket bersin ýaşaly. Qaqasy. Hava mihman geliş nereden? Aşgabatdan. Owa aýlanyp kitap gözleýän. Ören o yaxşı yigit. Ha, uloňyzam ýolla galdy. Hawa. Gümüşine bolýan zattır. Belki hayırlıdır. Gülmurad ağa. Öýde bolsaň habarlaş. Men häzir. Gülmurad ağa. Ay Kim Gülmurad ağa. gelebi? Batyryň sesi Allah. Assalamu alaykum Gülmurad ağa. Wa aleykümselam Matırcan. Arma var. Ay bar var. Oturmasın. Hava. Ine. Ay berekellah. Bala öýüňde. Sağ ol. Nesip bolsa akşamam öýde üýşmeleň etjek. Tuğleme. Hükman barmalsyň. Wah men barardım oli öýde mihmanym barda. Mihmanyňa malyp bar. Aýdymy Gülmurad ağa. Sizsiz owada üýşmeleň bolmajak Sağ bellidir. ol. Seýlana sağ ol Batyrcan. Hükman barmalsyň. Odan akşam gelmekçi. Hany Muradan ýoksa da. Mektebine gitti okuwçylaryň ýanyna. Oğlum adam da tuveleme. Bolyanna. Garaşan Gülmurad ağa. Bolya. Bor. Sağ ol. Uy, Gülmurad ağa. Ha, Kitaba mala wari. bolar. Yok bor. Bolyanna. Bor. Tagaman otur. Garaşan. Bolya. Kitap. Batyrjan akşam işmeleňe çakylyk edýär. Gülmurad ağa. Ya Allah. Kitap diýdimi? Hani çuwallak kitap alyp ber. Häzir. Ine. Götür. Ene şoňa kitap diýerler. Kitap. O kitap. Kitap bilen iş sarşan diýdiň oğul. Gülmurad ağa. Bu kitap magtymlyň kitaby. Hava. Hey gelip ýören ýerinde şuňa ta geljek kitap gördüňmi? Ýok. Kitap gowdur. Maň her bir sözi bir köşekli diýä diýendir. Dogry aýdýaňyz. Sen hem dogry aýdýan bolsaň, häzir bu kitaby baha berşimden bilersiz. Keş teyledim, gezdim ışığın dağından. Ne beladır kimse çeker bu derdi. Işık dağın assalar göğün boynundan. Gök titreyip çekebilmez bu derdi. Işık eser etmese yanmaz çırağlar. Işığa düşse kuşlar egler qurt ağlar. Egler hayvatlı kuvatlı dağlar. Daşlar erep çekebilmez bu derdi. Kimdir ışığın yükün çeken merdana? Pelek gördü, orkup düştü gerdana. Zemin cünmüş eylep, orlu lerdana. Çöller, düzler, çekebilmez bu derdi.
Behişt kaçıp çıkmış arşın öyünü. Tamu korkup inmiş yerin teyine. Kaçtı derya, Allah adam boyunu 400 yıllap çekebilmez bu derdi. Mağtum uli çeksen derdi düğünden, asım olup şikayet etme bugünden. Bu ölmek, ayrılmak kalıptır önden, peder bize miras koymuş bu derdi. Yeter dağı derler. Ne bildin de mi ne şu dünyanın seni izine sürüp kaydan. Köngüller, yürekler bir bolup başlar. Tartsa yığınerer, topraklar daşlar. Bir sıprata tayyar kılınsa aşlar. Götörler, oluk balı Türkmenin. Berekella. Sene katı kovuya tutuptun. Ine. Sıralara getirdim. Şulary hata almaly. Hojalyga jogap berýän annam soňady. Anna, O nirede? şu töwereklerde bolmaly. Müdiriňiz nirede? Tete gelýär. Ödem gelýändir. Dogurdanam, sete gelýär. Moğlum salamu alaykum. Wa aleykümselam. Ine moğlum. Sıralara getirdim. Sıra? Owa sıra. Sırada. Bilýän sen? Maňa has bir urzat kömür. Öňmüzdeki şetik gelýär. Esasy adam okuw esbaplar, kitaplar gerektir. Fiýa gerek, depter gerek. Aýgaraz bu mektebe gerek zatlar kän. Salam Anna. Salam. Dogurdanam, sıradan ne olur aýtsyn? Moğlum, esvaplan bir alazy bolar. Siz hiç tadyň aladasyny etmeň. Yerini bu çaralarına emetmeli. Moğlum, akşamam okuk etmeli. Şeýle de moğlumlarymyz etmeslik edýär. Moğlumlaň bir alazy bolar. Moğlumlaň alajy bolar, esbaplaň alajy bolar. Ne Bolar, bileyim. bolar. Mahtumulu Prağı. Dur, Näler görünür? dinle. Gördüň näli? Seýledeliň bu jahana, jahanda näler görünür? İskender Cemşit saldyran beýik binalar görünür. Bişeleri şiirpeleňli, gülgüldar nowça beleňli, gün düşmeýän ter öleňli çeşmeli dağlar görünür. Yaradan bar etdi ýokdan, dağlar Esjeňmi? çokdan. Sorsaň habar berer nuhdan, garrygan awlar görünür. Çağlan, yalan dünya çağlan, ne gülen galar, ne ağlan, gar yağmurlar burcu bağlan, kemerli dağlar görünür. Mahtum ulu kim var ölmez, acal doymaz, zemin dolmaz, asman inmez, yer çöwrülmez, gün yürür, aylar görünür. Berekella. Sene katı kovuya tutuptun. Salam okuwçylar. Salamu aleyküm. Salam. Geç Oturay. yanıma, otur. Magtumulyň oşgusamy? Awa, mağtumulu Prağyň goşgusu. Berekella. Magtumulyň oşgusyna gowy kıyan ekenin. Dur, dinle. Yağşı il ayvın açmaz. Göre bile haram içmez. Yaradan yadığın geçmez. Göz yaşın dökmeyen erden. Eglenmez ya mewruler, zaman öter narx çöwrüler, agyr döwletler aýrlar biragda bakmaýan erde. Oçoklara ýasawyny, gowurda goýmaz şiir awyny. Peýgamber bizar ýowguny, ýollaşa bakmaýan erden. Öz özünden akli etmez. Akılların sözünü tutmaz. Yoksulluk yok olup gitmek onu iş terk etmeyen erden. Mağtumuli yangıl öçül. Ya lal otur ya dür saçıl. Bir guruksuz ittir kaçıl. Nefihat yokmayan erden. Görgüreli. Esselamu aleyküm arkadaşlar. Aleykümselam. Gel Gülmurad ağa. Aman ha. Geçin hadi, gelin. Gel mihman. Gülmurad ağa Aleyküm. mihman. Sağlık olsun. Aleykümselam. Şäherden gelipdir. Birden? Şäherden gelipdir diye. Hani geçin Gülmurad ağa. Ha, oturun mihman, oturun. Ha, yaşıllar. Gülmurad ağamızam gelline. Mihman. Ay mihman. Biler bolsaňyz, bizim owamyzyň bir däwi bar. Hava. Şular ýaly agoýmyza ýygnanyp, saz dinläp, owa Magtumulat amyzyň kitaplaryny elden ele geçirip,
on goşgularına koşmak däwimiz bar. Mehman, siz hem goşulursunuz abi de. Oşulay. Hawa. Ýöne onuň şertem madyr. Şu kitap elden ele geçen ýagdaýynda saat 8 ýara. Şo wagt kitap kimin elinde bolsa, şolan Magtymul atamyzyň şygyryny okap bermeli. Bolýa, bolýa. Ananda ýaşullar başla elenmi? Başla. Başla elenmi? Ana ol Muradaga geçirberin onu. Bismillah. Al oğlum. Görýäňmi? Hany? Tuğulimi? Mı? Bismillah. Kara daştan kara gılı saylan göz. Şöňgeler görejin göze mihmanlar. Berekellah. Gelen aç diýip gelmez, turşutmagul yüz. Nana mähtäç däller. Söze mihmanlar. Agyrdyr hengamlar, uzakdyr ýollar. Soruşda ýigitler, sözleşse diller. Baharda açylan reňbereng güller. Bir pasylaçylar. Ýa-da mihmanlar. Ne adım hünärler, ne sırlı işler, ne howaly bağlar. Bu owan adamlary bu kitap bilen ýaşap ýören ekenler. 70 türlü iýmişler. Bu kitaby men nädip Gülmuradagadan sorap alsam kam. Ýigidin bolmasa ýaragy aty. Şunu belli bilen ýokdur gaýraty. Goçollukça gidersiň men kuwaty. Ýigitligiň zory. Diýde mihmanlar. Bu dünýä ýüzüňe gülüm-gülümdür. Pişesi köp bolar, jebri zulümdür. Her neçe ýaşasaň, Adamlar bu goşgulary ýüregi bilen, kalby bilen dinleýärler. Ýöne bu goşgulary diňe bu owan adamlar der. Tutuş türkmen halky eşitmeli. O juwan, onmagul görküňe, gojalar sen görküň, yüze mihmandır. Magtymul aýdar, aýyp özümde, ölüm ýadymdadyr, gorku özümde. Bularyň üýtgeşikde bar eken. Ýaşasaň ýeriň ýüzünde, Ýöne meniň tawşanyny da almaly. Duze mihmandır. Hökman almaly. Magtymul atamyzyň goşgularynyň belli wagty ýokdurlar. Dogry aýdýam. Mihman, gedek sizinkidir. Bolýa. Onuňa gelir wagty boldy. Mehman, senem mazalça ýatat doýdyan. Ýokla Gülmuradaga. Gaýtan bar ýa-da ulugmyam ýok bolaydy. Wagtama bir çene bardy. Yatıp diň zalsam gowy Bolýa, taman ýatyp duruň. Giýjaň rahat bolsun. Sizin kim? Mehman, otyrdyňyzmy? Soraya diýmäň, ýör öýe geçip diň jalaly. Ay ýok, sag bol. Arasa howadan demalaýyn edim. Soňky döwür ýyllar haçan görenim ýadyma düşenok. Gözel göwnüň mehman, men ýorgun çökler getireýin. Ine mehman, alın. Giýjaňyz rahat bolsun. Sizin hem giýjaňyz rahat bolsun oglanlar. Taýman ýatyp duruň. Bolýa. Her zatda bir behwit badyrda.
kitap tep yola çykdyk. Ençe oğular söküp iwal tapazadym bolmady. Ahyrynda gel bir düýän sebäpkär edip tüýt bir halis gözläp ýören kitabymyň bar bolan ojagyny getirdim. Benden ihlas arýad etmediň. Sana müňde bir şükürler bolsun jan Allah'ım. Kerem eyle, ya Rab, kudretli Subhan. Garip, gamgyn geçen halıma menin. Aklım hayranadır, etmişem puşman. Bilmezlikde geçen salıma menin. Din kılcın ursam, tenne zorum yok. Mä täzenan beýre ellederim yok. Pakir menem, sennen ayrı yerim yok. Bir teselli bergil, köňlüme menin. Mihman, gidiverdim ka. Gidiverdim ka Aytman. Kitap yok. Kitap nerede ka? Kakasi. Ne molly? Kitap yok. Kitap yok mu? Hani kitap? Kitap nerede? Mihman nere gurumcurum molly? Bah, hayyedenin var ola. Nere gurumcurum ola? Bu yerde da yok. Nere gitti kâray? Hayyeden işin var ola. Nere gitti kâray? Hayyeden işin var ola. Sen onu izine tırkak getiren. Hani o adam? Hey! Nere gitti kâray? Duruver Kakasi. Hey, nere gitti kâray? Hey! Halıda gitti bakın. Yürü gayt Ali. Murat nerede? Dağdan gidişi. Hey, denişim var valla. Bah. Halvete gitti bak. Adamlar anana real olmadı. Salamu aleyküm, Murad ağa. Tamam, görüştünüz mü? Öten asam düş gördüm. Her dadın öz bəxvidi var ilenine. Bu nereden çıktı ka? Bu kitap tüyt men gözläp ýören kitabym eken. Kitabıma elineken. Adam pakir çiğ de menne. Guman imandan ayırır deyipdirler. Bu kitab göründen son menden ayırışıp bilmersin deydim ha. Dine sen nel.
Başgalaram şeýle. Welmurad ağa, bu kitap size näçe ýyldan beri bar? 40 ýyldan bäri bardyr. Dogry. Şunça wagtlap bu kitap size bolan bolsa, içindäki ýatdan bilýänsiňiz. Bilýän. Ýöne bir bilmegem däl. Hemmesini gurruna merk bilerin. Muňa üçin näkiliň ählisi meň ýüregime ýazylan. Welmurad ağa, şu kitaba näçe diýseňiz diýinde, maňa satyň. Enesi. Şu kitabı yerine koy. Bu diýeniňe bolmaz han ogul. Welmurad ağa. Welmurad ağa. Welmurad ağa. Dursaňyz lan. Çu. Hakykatdanam mehmanyň ulagadur. Bäh. Haçaramdur. Otlanan ogul. Döwürtdir hakykatdanam. Bu kitabı menden aljak bolsaň, elki meni razy etmeli bolsun. Men bolsa razy boljak gumanym ýokdur. Eger razy bolaýymda da aýalym bilen oglum razy bolmaz. Oň üstüne de tutuş owa razy bolmaz. Bir döwüm çörege zar bol oturmazda da bir harpyny okap bilmeýän wagtymyzam bu kitabı satmagy ýüregimize döwennärler. Innihä asyl özüň okap gördüň ahyry. Manyň her bir sözüniň bir düýä degip duranlygyny. Manyň biziň elimize näil düşenini aýtsam, onu diläp oturursaň meýdamak. Olmasa gurrun bereýin. Ýoksa ma şu güne çelli dol degşir oturan goňşyma taýdamak. Aydın Welmurad ağa, aydın. Men sizi höwes bilen dinleçek. Aydın. Welmurad aganyň kitaby dünýä manyny degýär diýip aýdýarlar. Gurruňy 40 kilodallan başlasak. Bağışla. Welmurad ağa, men nämen bagşlamaly? Diýäme diýen. Bağışla diýen. Yankı kitabın elime düşenine şu yıl doğru 40 yıl bolýar. O yıllar çopançılık ederdim. Men ömrümün köpüsini çöllü oyun ýygyna geçirdim. Kitap diýen zady görmändim. Eşden bolsam da onu beýle türeýtmeýärdim. Günlerde bir günem. Bar oğlum, akıdı ver. Şu canavar. Barın. Gelmedi ay canavar. Welmurad, gowa diýämiz bir hepdeden mer gara berenok. Nirde-ka? Hey bilmedim de. Şu gün bir yerlerden çıkmasa. Ödüm gözlüğüne çıkacak. Şeýlemi? Başka alaç var mı näme? Şeýdäýjekmi? Gelermi-ka? Beýle gülenen yere ýok. Belki gelsinne. Bir edil seni ýerine düşürüp getiren düýämiz bilen ýene bir gowa düýeçigim bardy. Anan soň bir gowa düýämize başa öwredilen bolan soň, gumuşynda ýören çoluguma içimlik suw bilen iýmit daşaýardy. Çolugum uğradylan zatlar alyp ýerini odun bilen huruşluk, ýa bolmasa tamagy gelen mallar uğradýardy.
Garagöz. Sen nämen ilmeş gelýän? Bar sen bärde gal. Bar. Bar öýe bar. Bar diýdim, bar. Meni egleme. Murat. Çağır köpeňi. Bar. Garagöz, gel. Garagöz. Näme kakam ýeke goýberesiň elini okmy? Kendi men geler. Ya bir zat duýam ka. Ýür. Şeýdip men ikinji düýämiň gözlegine çykdym. Yer canavar. Yer. Çur. Yer canavar. Yer. Çur. Yer. Ey. Hava. Indi nereden ödlerdi? Sen ne bilecek? Bilen yok mu? Mene bilem yok. Vay. Çuvallar. Ha, bu çuvallar bizim dünyamın çuvalları yallı. Vay. Be. Meceklen ayağıylar ne mi? Ne bolluk ha? Birdenem bir yerden harasat kopdy. Aly tupan yel, tozon. Şonu duýam bir yerlek zymzyat boldy. Çok canavar gel. Bu harasat ne bela? Çok canavar çok. Çok. Vah. Dur. Dur sen nire varyan dur. Harasat ýaşşan soň gözüm açdym. Seretsem düýäm ýok. Gözledim, aýlandym. Hiç ýerde ýok. Bu gurbanyň etdigin çölüň. Aňar sehersi ýokla. İkinci düýämem ýere giren ýaly bol. Ya harasat ýugdaýdym. Halis tapdan düşdüm. Diyorlar. Yine oho asıl berdekeniň azyn wagt canavar.
Gözlemedik yerim almadı seni. Han çık. Çık hani koşaş. Ay canavar. Be taptım ay seni. Kendi öldürdüm. Möcekten korktun mu? Ay. Tayın berdi kana. Ay canavar. Bir uçuklu olaydı. Çopan ağa selamun aleyküm. Ve aleykümselam. Bir uçuk suğun yok mu ka? Halit ağzım kepek gitti. Yanımda su mutortta. Hala ova varsan taparsın. Ha şeyle mi? Ova barıver. Ol ova daş mı ka? Holongumuzda depeden etsen ovadır. Barıver. Bol ya, sağ ol. Şu canavar. Selamun aleyküm. Ve aleykümselam. Bir uğur su taptırmaz mı ka? Taptırır. Olo yovar Ali. Su veri. Adam diyarından vücut şehrine 360 günlük yoldur bu dünya. Yörep bu kenara yetiştik. Bartak bizden burun da olmuş bu dünya deyip yine mağtumulu prağı şeyle beyan ediptir. Gör bak ne mi diyer ka? Hadi bak Ali. Aleykümselam. Geç verin adamlar, geç. Bol abi, gelin. Ey adam diyarından vücut şehrine 360 günlük yoldur bu dünya. Nire var ya, ne var? Geliyen adam. Bartak bizden Yürü. olmuş bu dünya. Eyvaya. Alın ana. Tuğdu adam. Men önümü bin meylite getirdim. Zahan tomaşasını göze getirdim. Ulukalıp bir kaptılda oturdum. Almış berhe vermiş bu dünya. Eyvaya neredeyim? Al pane. Ay bereketla vaksi. Bereketla. Ay havol vaksi. Ömrü kulak vardır. Anında adamlarım. Novot bize yeten olsa dinlen. Nur ağa. Maktumul Prağı'nın kitabına ver hani. Al halifa. Men size Maktumul Prağı'nın Kızıl'dan kımmetli eserlerinin düp manisini açıklap vereyim. Maktumul Prağı, ılıma, bilime, teşne adam olun. Dövründe en çeme devletleri gezip şol yerin ustaatlarına gol veren, bil keşidensiniz ya eşten değilsiniz. Niyazgulu pir bilen bolun vakani. Ana şonu men size gurrun edip vereyim. Hay bereketla handın Ali. Ha. Niyazgulu pirin at ovazını eşten Maktumul Prağı, bilimimi, savadumu arttırayın deyip nire desen Niyazgulu pirin çar menara mescidi deyip yolu düşün. En çeme günlük yol yorap ahir Niyazgulu pirin kabaran. Dervedanın önüne gelen şahir. Dervedanı kakıptır. İlk vada hiç kim vermendir. Gayta yine kakıptır. Sakçılar şahirin neheme maksat bilen gelendiğini soraptırlar. Elbette ılım bilim deyip öynü ovasını taşlap kaydan adamın sözleşi başkaça olyada. Yankı sakçılar şahirin aydanlarını düşünün sürap. Karaşmaklığı vurup kapıyı yaptılar. Esli cevaptan son kapı yine kakılıptır. Sakçılar yine ilk başta aksi hali vermendirler. Ertesi kaytadan varıptır. Onda da kabul etmendirler ol yankı. Eline kalem alağada hanımen nama yazıp vereyim size. Pirini de okuyup verirsiniz deyip. Eline kalem alıp namanı yazıp katibinden gönderiptir.
Salamu aleykum pirim. Wa aleykümselam. Ol adama yene geldi. Nerede ol? Gitti. Size de şu namanı koyup gitti. O ne mağnaması? Galam alıp namani gönnürdüğüm bilmezmin. Ev sunurup hüt-hütü iğnirdigim bilmezmin. Arşısını kaldırıp münnürdüğüm bilmezmin. 4 giyişe 3 gün ağlayıp dindirdigim bilmezmin. Eşek minip İsa'dek yeldirdigim bilmezmin. Mecnun kivi sehrada yığlay gezdigim. Varka kemin gülşadan ölüp umid üzdügüm, coşkun berip ışık odi, kaynap kızdığım, gözüm yaşın mercinney, düzüm düzdügüm, şivli kimin bir dağı, yanırdığım bilmezmin. Hüt kimin perengden çınmaçına bardığım, bağ içinde bılkısın saçın açıp gördügüm, Süleyman'ın tağtından sözlep haber verdigim, kuşğon sünniyip başıma bilbil hengin kurdugum, çarşenme çäş vakti qonurduğum bilmezmin. Durağın arkasına Mecnun kurdu cadini, Bismillah deyip başladı, çağırdı ustadını. Haktan gayrı bir kimse eşitmedi dadını, 40 aşık nağrı çekip, şuğla urdu odunu. Göz yaşımdan su alıp söndürdüğüm bilmezmin. Şirvan Han'ın sevdası ne acayip sevdadır. Kıllan buyan ağdarsa kıyamet günür suadır. 120 sap kurulup her sapda mün kovgadır. Aşıklık bir coşkunluk akmaz uygun deryadır. Bir jurgodan 40 aşık kanırdığım bilmezmin. Yetilmemiş şunkarım, kamışkanıt ak türpök. Dünya meni taydırdı, bir yanım etti korpok. Canan jiger diliven, tartar kan koymaz torpok. Her dikennen 100 gusso, her 40 güllün bir yarpak. Dağa daşa aylanıp, önürdüğüm bilmezmin. Maqtam guli aydadır. 9 belek zöhresi, 7 yıldız kardeşi, ayın günün parası, nur didem yağtısı, ak gözümün karası, avzemsem çeşmesi, safa merve arası, Süleyman nek ehtimi, sıyınırdığım bilmezmin. Niyaz ulup bir aytti. Bu Magtumul Prağı kena. Barın yetin izinden. Magtumul Prağı. Bahara tayadır adamlar. Tabakları getiriverin. Mihmanlara dersin. Ağıya dersin, bağışılara dersin. Çekiverin naharlar, çekiverin. Yine tadılacak çayını da. Aa yaşulların ha. Nahar tayardı ya Nurum ağa. Nahar yiyip onun son devam etsek ne çıkıyor? Ağalar salamu aleykum. Wa aleykümselam. Yan kaydan rahatlanız şu kitapta var mı? Kim ayvi? Bu kardeş su sorak geldi. Su sorak gelen ola vermeli kendinizde su. Gör su Yok, verey. bana suğun gerek değil. Ağam, şaydan rahatlanız şu kitapta var olsa, onun şu kitabı bana verin. Ne emedecek mi nenim? Doğurdurum ne emedecek bunu? Bolmasa şu kitabı bana satın. Oo inim, bu kitap satılan kitap değildir mi? Bu kitabına belli bir bakası yoktur. Köşöklü dünya duruyor ara bakası. Bolmasa hana hoğlingde 2 tane düyem dur. Haytını xalasan allık, şu kitabı bana ver. Yaşlılar görüyen bunun şunun karasını hav. Ahladım rahat deyittirler. Yaşlılar yaman ıhlasa güçlü bunun. Kitabı berayeliyim mi? Beray. Yüzünü verecek koza beray sene. Bar senem düyen alkan. Al onda bu kitabı katı ey saklığın. Bismillahirrahmanirrahim. Bir daha bu kitaplarını yad tuttuk. Senem bu kitabı katı ey görüp saklığın. Nesip etsin. Yaşlılar, Tanrı alkadın. Ha, bile alkazın inim. Bu kudretli kitaptır. Gözün göreceği al saklığın. Gözümün göreceği altaklarını ağam. Razı olgun. Siz razı olsanız,
Men münkerem razydyrin. Bolýar, Taňry sag ýalkasyna agalar. Bile yalkasın. Bile yalkasın. Kagaman var. Nesip ettin. Bar janavar. Razy bol menden. Taýyňam gitdi. Ina ha suwun. Torwaňam galyrypsyň. Getir kitabyňam torwa atay. Ay, şuna oňar aýdyň agam. Ýatdan çykan ekene. Bolýar, sag bolun onda. Bolýa, taňry ýalkasyn. Bolýar. Suwuma mal. Sagaman var. Bolýa, ýör janavar. Sag bol agam. Toýda görşeliň. Ýetip boldy. Muratcan, Salamu alaykum kaka. Aleykümselam. Taplan içik. Şükür kaka. Alan düýäňe. Getir. Bar o agladan ay. Bor kaka. Oğul bolsan, sagaman otyrsyňmy? Hani? Gowa diýämidi? Tapdyňmy? Tapdym. Men ony He? her bir sözüniň özü bir diýä degip duran bir zat bilen başa baş salstym. Näme? Al şunu sakla. Häzir. Gurrunmyň içinde badyr. Näme? Men entegen bärsinden gaýdýan. Dogrusy bir agy sözüne düşünemok. Al ne özüňe bir gör. Al. Näme? Kitap. Gowa diýämid biýderecik bozlak gitdi diýsene. Üýşüp ýatan bir petde kagda çalışdym diýsene. Me, kitabyňam al. Munyňam al. Sene oňur aýdyň. Şeýle boljagyna aňýadym amna. Kaka. Ha, oğlum geldiňmi? Bu näme? Bu me? Be. Kitap oğlum. Kitap? Goşgular oğlum. Goşgularmy? Ha oğlum, goşgular. Eret köşek. Ine. Şeydi tutmalı. Yok. Beýle öýdän. Ine şu doğru. Görýärmi? Hawa. Nesem kem. Bu da kitap okabiliyan yok barsa olsaz. Ya şol qoňşa odaky moğlumy haýyş et göräýsem kem. Özümiň sowatsyzlygym bes. Oğlum mara godaýyn. Bu sewdany ýerine gaýtarmaýyn. Adam oğlu dünýäge gelen soň at bilen awraýar. Alan ýaşydyr. Berdiýe tebde okmaýyn. Yetýär sagır. Näme howlukdan ýetýäsdi-de? Jigilim.
Gayrat edin, yetýär häzir. Berdi, o begli bilen altyna mal ýatmay. O, häzir gün şolowa barýar. Berdiňe malar, altyna malar. Ey vay, 4 kul aýag masýanlay. Lama sen bassyň o. Düşde. Salamu aleykum. Wa aleykümselam. Inim saglykmy? Gel bäri. Gowmy taplan? Şükürallah. Size mamar tagmasyňyz? Ugur nire? Men bular goňşowa gitip barýan. Ola oda täze mektep açylypdyr. Ha, tuwelemi. Bular şu mektebe yerleşdirjek. Bular men jigilerim. Enatalar gayrat etdip maňa tawsyp goýberdiler. Ha, şeýlemi? Barýan ýeriňe şol ilerki owa dämi? Hawa. Menem şo ýerde oglum okatjak. Gaty gowy diýäňiz. Onu ikimiziň ýolumyz bir ekenni. Hawa. Menem ýol ura, öňmüzdäki owadan 2 saat jigilerim al iziňizden ýeter nesip bolsa. Şo almaly owadan mı? Hawa. Şol owadan. Onu bir ýöre berjek. Sen hem ýyzymyzdan ýetip berersiň da. Oglukman bar beriň onu. Görşer. Bolýa. Siz ýöre berin. Men iziňizden ýeter. Sagaman baryň. Sagaman baryň. Ýöre oğlum. Ha oğlum. Okatyň elýär gerek. Okartyň netip bolsa. Meňem bar arzu maksadym şu kitap okatmakda. Sen alat etme. Netip bolsa ol owaň çağlar ýaly bilimlen mordyň towatlam. Ýöre oğlum. Hiç de adalet etme. Ine şu kitabymyzdan özüň okap berersiň. Ýöre oğlum. Kaka bu kitapları? Dur. Elleme kitapları. Be. Adam araya oğay verdi. Kaka men şu taýda okumalmy? Hawa oğlum. Indi sen bärde okumaly bolsaň. Hanyor taş çıkaly. Belki daşarda adam madır. Salamu aleykum. Wa aleykum Sağlık mıdır ağam? Salamu aleykum. Inim saglyk Oğlum bize bir işleyecek gelenler. Oňarypsyňyz, aýdy beriň işiňizi. Men bir şugoloyda sowda etdim oğlum. Sowda? Ine şu görýän kitabymyz bilen men düýämi başa baş çalışdym. Any göreýin? Öz pikiriňizi aýdaýsaňyz. Bäh. Oňarypdyrynmy? Bahasyna degýän kitap eken. Gaty oňarypsyň inim. Bu kitabyň bir düýä däl, 100 düýä degýär. Oglum okudyp, hat sowda uratyp beräýsäňiz. Arzum şu kitabı okap bersin diýip siziň ýanyňyza getirdim. Nesip bolsun inim. Oğlum, şu kitabı size galdyraýyn. Ýok inim, galdyrma. Bu kitap äkit öýüňde ýygnap çykgoý. Ogluň biraz wagtdan hat sowda öwrenip, öýüňe baryp bu kitaby saňa okap berer. Hökman okap berer. Ona ahir arzuma yetecek de men. Yeterdiň inim, yeterdiň. Bolýagam, taňry ýalkatyn. Sag bolum. Sag bol, sagaman bar. Bar oğlum, sag bol. Moğolumyň bir diýeni kaýtar etmäň, bolýarmy? Bolýa. Ejeme de salam aýt. Hökman aýdarym. Bar inim, ýoluň ak bolsun. Bolýa, sag bolum. Oglum, kakan gowy kitaby bar eken. Nesip bolsa sen onu okap berersiň. Ok oglum. Meni hökman arzuma ýetirgin. Murat Molim, siz bize Göl Murad ağaň Magtumgulynyň kitabyndan goşga kap berjek diýipdiňiz. Gam dumany basyp, garyp köňlümi, göz ýaşym saklamay döküp baradyr. Kimdir rehmeýleýän sorap halymy, bozuk köňlüm görün, ýykyp baradyr. Gerçe ot ýaksalar aşyk ýagyndan, ölüm asan bolar dost pyragyndan, hicran meni gowdy sabr dagyndan, pyrak bogun söküp baradyr. Ol döwrany sarh bulaşdyrdy. Gam janym gutardy, ot tutaşdyrdy, ışık meni ýandyrdy, hetden asyrdy. Yüregim içimden çykyp baradyr. Magtumguly, mezalym ýok söýläýin, dostlary derdimi aýan eýläýin. Ey yaralar, ýyglamayın neýläýin, ışık meni ýandyryp ýakyp baradyr. Berekellah, okumaga öwrendiň. Oğlumun ıhlasy bilen Muratcan şu ozoň maşynyna öýümizin içinde öz ene dilimizde bu kitabı okap berenine bu bize baştan ayak düşnükli boldy. Ana şondan soňra bu sewdada utunmanlygym gelnejeňe de bütün owama da belli boldy. Owa adamlaryň
bir oňmadyk sowdada Welmurad aganyň sowdasy ýalyp üstümden ölmeklerinden uturdum. Saman otursaňyzmy? Oturamyrs. Enesi, ertirden mer başa gaýdyp görsün. Penjegem mareken, papagam mareken, görmediňmi? Çaýyňyna haryň taýyny edip goýandyr. Ay, Pinjegin näme bileýin men o? Kitap ekden röýdüp zehrem ýarly. Ine ýaxşy ýigit. Sen bu kitabyň taryhyny eşitdiň. Mandan soň Welmurad kitaby öýünden çykarar, birine satyp goýberer. Kim inanar? Men muny satyp goýbersem, meni bütün oba ýazgarar. Sen muny gowuran bolsaň gör, oku. Hezilet, elimden alyp gitmek niýetiň bolsa ýadyňdan çykar. Kitap elden çykmaz. Welmurad aga. Siz men bir möhüm işmen bitirmediňiz. Nämäni? Kitaply möhümmi? Hawa. Şu kitaby maňa satyň. Satman, satsam utularyn. Welmurad aga. Satyň. Size de il satypdyr ahry. Satanlar utulanlar oğlum. Satmasaňyz onu ýöne bereň. Ýaxşy ýigit. Beýle gerek bolsa onu şu ojukda oturumda göçürüp alaýyn. Göçürüp alsam onu diňe men üçin bolar. Maňa bu kitap hemmeler üçin gerek. Ata! Inne näme boldy haray? Atıga mindiray, o menem. Mindirjek gal, men oýadatym. Onka minay, onu sen mindirayda. Mene mindirjek gal o. Onu men näme üçin çağırdyňyz? Ata! Bular meni atyna mindiren oklara. Ya seneme. At gitmay hana. Ne? Al senem izinden kalma. Alga. Çu! Çu atım. Bala oğlalar bitti. Balla o yeto. Alga. Bah. Nämesem ki. Anol, Ola gitti. nire gitti? Şu sapara penjeginem, papagynam geyip gitti. Nire gitti? Wah, şo kitaby ýatdan milýaňa kakasy. Beräýenem bolsaň bolaýjak ekeni. Beräýmelim de. Welmurad aga. Men taýýar. Al oglum kızgınjak çörek git. Al. Ha, bereket bersin eje. Nire barýan oglum? Ola daky tägasylan mektebe. Mektebe? Owaja. Wagtama bir çene bardy. Mektebe biraz gijirak däme oglum? Owaja gijirak. Çağı köpelen soň agşama mukutmaly bolýar. Şeýlemi? Men eglenmem. Derrew geler. Bolýar, bolýar. Dor alat etmeze gelermen. Dostlara, dostum meniň sanan şirin söýgüler. Dostlara, dostum meniň
Canan şirin feýgülidir. Feýgüller. Can kiwi pinhan cahanna Sahanna. aleme belgilidir. Belgiller. Diýerem men aşyga öz elimle kalt ederim. Katıl ederim. Annın oğul mel biğam bihal edip almalıdır. Yad geler, vaqt da gider. Gaflada batmış gözlerim, açayın niysem açılmaz. Ne ağır uykuludur. Bilmeyen soranlara aydın bir garip adımız. Aslı herkes yurdu etrek. Adi maqtamullar. Salamu aleyküm. Aleykümselam. Näme üçin geldin? Toya geldim. Kitabın toyu. Vel Murad ağaň en çeýillik zähmetiniň. Anha, rehnediniň toyu. Hedreti Magtymul Pragyň toyu. Mehman, asıl maksadyňyz beýle bolup çykdy. Barışla boryň mehman. Tanamadyk sylamaz diýipdirler. Siz hakda tersirak pikirde bolduk. Yer bolýa. Wagt ýitirmän, Vel Murad ağalara barly. Vel Murad ağa. Ay Vel Murad ağa. Ho! Boşluk. Ne molly? Kitap geldi. Kitap? Martym Gulyn kitabı geldi. Maqtym Gulyn? Arzuňyz hasyl boldy. Salamu aleyküm. Wa aleykümselam. Getir kaka. Sakla oğlum. Vel Murad ağa. Magtymul Pragyň kitaby. Tanrı yalqasın. Bu kitaplara siziň azabyňyz siňdi. Berekellah oğlum, berekellah. İyi iş Size köp sağ bitiripsin. olun aýdýan. Sağ olun, Tanrı yalqasın. Salamu aleyküm. Aleyküm ýaşy.